Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdyk. Baqy tarap yurdumyzdaki täzelikler we habarlarla tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Ma'lum bolşal hormatly prezidentimiň buýrugyna laýyklykda Türkmen wekileti 30 martdan 2 aprel aralygyny Russiýa Federasiýasyna saparda bolýarlar. Yurdumyň wekiletiniň Russiýa Federasiýasyna iş saparynyň maksady Türkmenistan bilen Russiýa Federasiýasynyň arasyndaky iki taraplyň hyzmatdaşlyk meselelerini aral maslahatlaşmakdan. Iqtisady hyzmatdaşlyk boýunça Türkmen-Rus hökümetleri toporunyň ýolbaşçylarynyň duşuklaryny iki ýurdun daşary işler ministrleriniň arasynda siýasy geňeşmeler geçirmekden baratdyr. Türkmen wekileti garaşly döwletleriň arkalaşygynyň daşary işler ministrleriniň geňeşiniň nowatdaky mejlisine gatnaşdylar. We Russiýa Federasiýasynyň döwlet idaralarynyň wekilleri bilen hyzmatdaşlyk hakyndaky resminamalary gol çekilmegi, dostlukly ýurtlaryň ähli ugurlardaky ösüşlerini tasdiklaýar. Türkmenistan hemde Russiýanyň gadymdan gelýän dostluk, hoşniýetli goňşulykka birek hormat goýmak täplerini esaslanýan netijeli gatnaşyklary mundan beýlegem giňeltmäge bolan gyzyklanmalary ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça Türkmen-Rus hökümetleri toporunyň ýolbaşçylarynyň duşugyna tasdiklandy. Bu topora Türkmen tarapyndan başçylyk ediji Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasary, daşary işler ministri Meredev hemde Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasary, ýokary gözegçilik idarasynyň başlygy Berdimuhammedow çykyşlaryny iki taraplyň gatnaşyklaryň sağlaşykly ösýänligi, şunda döwletleri ara gatnaşyklarynyň netijeli guraly bolan hökümetleri toporuny möhüm ornuň degişligini nyktadylar. Özara hyzmatdaşlyk ösürmüň ägirdir mümkinçilikleri ýurdumyzda milli ykdysadyýetimiziň köp ugurly esasy ösürilmegini, täze ýokary girdejili eksport ugruna nazarlayan önümler öndürýän pudoklaryň dördülmegini gönükdirlen, giň möçbeli özgertmeler amala aşyrmakda möhüm ähmiýeti iýedigi bellenli. Hökümetleri toporunyň işini mundan beýlegem kämilleşdirmek maksady bilen Türkmen-Rus we Rus-Türkmen işi urluk geňeşleriniň işiniň netijeligini ýokurlandyrmak bilen maňlyşykly teklipler öňe sürildi. Bu işe iki ýurdun işe ur toporlarynyň wekilleriniň çekilmeginiň möhümdigi bellenli. Hökümet agzalarynyň Türkmenistan we Russiýanyň döwlet tüzümleriniň ýokary wezipeli wekilleriniň gatnaşmagyna geçirilen maksadyň dowamyny senagat, maşin gurulşy, energetika, ulaw we ara gatnaşyk, maliýe bank ulgamýaly wajyp ugurlardaky netijeli gatnaşyklar mundan beýlegem ösürmek boýunça anyk çäler hakynda gyzyklanma bildirilýän pikir alşmalar boldy. Meden insanperwer ulgamyndaky, şol sany bilim, ilim we medeniýet ugurlaryna hyzmatdaşlyk meseleleri aral maslahatlaşyldy. Sanly tehnologiýalar ulgamyndaky iki taraplyň gatnaşyklaryň aýratyn ähmiýeti iýedigi bellenli. Munyň özi hormatly prezidentimiň Türkmenistany durmuş ykdysadydan ösürmek siýasatynyň esasy ugurlarynyň biri bolup durýar. Saparyň çäklerine Türkmenistan prezidentiniň buýrugy bilen aşagda görkezelen ýolbaşçylary, ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasary, ýokary gözegçilik idarasynyň başlygy Berdimuhammedow, sevtara hyzmatdaşlyga ýardam bermek hakynda Türkmenistan hökümeti bilen Russiýa Federasiýasynyň hökümetiniň arasyndaky alaşygy. Türkmenistanyň döwlet gümrük gullugynyň başlygy Hudaý Quliýew, Türkmenistan bilen Russiýa Federasiýasynyň arasynda geçirilýän harytlaryň gümrük bahalary bardaky resminamalary we maglumatlary alşmak hakynda Türkmenistanyň döwlet gümrük gullugy bilen Russiýa Federasiýasynyň federal gümrük gullugynyň arasyndaky teswirnama Türkmenistanyň statistika bardaky döwlet komissiyasiniň başlygy Welbekow özara sewda barada statistik maglumatlary alşmak hakynda Türkmenistanyň statistika bardaky döwlet komissiyasy bilen Russiýa Federasiýasynyň federal gümrük gullugynyň arasyndaky ähtnama Sağlyk Uraş we Derman Senaty ministri Aman Nepetow, halkara lukmançylyk, sanitariýa düzgünlerini ornaşdyrmak babatda hyzmatdaşlyk etmek hakynda Türkmenistanyň Sağlyk Uraş we Derman Senaty ministrligi bilen sarpejleriň hukuklaryny goramak we adamyň awadançylygy babatda gözegçilik boýunça federal gullugynyň arasyndaky alaşygy. Türkmenistanyň döwlet daşary ykdysady iş bankynyň başlygy Jepparov, hyzmatdaşlyk etmek hakynda Türkmenistanyň döwlet daşary ykdysady iş banky bilen Transkapital Bank jemgyýetçilik epadalar jemgyýetiniň arasyndaky alaşygy, hyzmatdaşlyk etmek hakynda Türkmenistanyň döwlet daşary ykdysady iş banky bilen döwlet ýürütülüşdirilen Russiýa Eksport-Import bankynyň arasyndaky ähtnama gol çekdiler. 1 aprelde Russiýa Federasiýasynyň daşary işler ministri Lavrov bilen bolan duşukda siýasy diplomatik, sowda ykdysady we medeni insanperwer ugurlardaky iki taraplyň hyzmatdaşlyk meseleleri aral maslahatlaşyldy. Taraplar Türkmenistan hökümeti bilen Russiýa Federasiýasynyň hökümetiniň arasynda biologik howpsuzlygy üçin etmek meseleleri boýunça özara düşünmek hakyndaky ähtnama gol çekdiler. Moskwa bolan saparyň çäklerine ýurdumyzyň wekileti garaşly döwletleriň arkalaşygynyň daşary işler ministrleriniň geňeşiniň nowatdaky mejlisine gatnaşdy. Onun gün tertibi sevit we halkara howpsuzlygyny putulandyrmak, siýasatçylyk, bedenteri we sport, ýaşlar siýasaty ýaly möhüm ugurlarda köp taraplyň hyzmatdaşlyk ösürmek bilen maňlanşyk meseleleri öz üçin aldy.
Türkmen tarapy meclise gatnaşyklaryň garamagyna bir näçe resmi namalar ködürildiler. Mir döwletlary teleradio kompaniýasynyň we bütün Russiýa döwlet teleradio gepleşikler kompaniýasy Federal Döwlet Unitar Kärhanasynyň ýolbaşçylary bilen geçirilen duşuklarda maglumat ulgamynda iki ýurdun arasynda gatnaşyklar giňetmäge bolan gyzyklanmalar beýan edildi. Şeýlede Türkmenistanyň telewiziýa, radio gepleşikler we kinematograf baradaky döwlet komissiyasy bilen özara gatnaşyklar işçileşdirmeň meselelerini garaldy. Tarapların birek ynanşmagy, özara düşünşmegi duşuklaryň ýokary derejesine şaýatlyk edýär. Munyň özden kokly, birek ynanşmak esasyny geçen ýyllaryň tejribesini we döwlet üstünüň möhüm wezipelerini nazar alma arkaly ýola goýulan hyzmatdaşlygyň täze görnüşlerini ketkitleme üçin möhüm binýady kemale getirmäge bolan umumy we ulalaşykly çemeleşmeler taýýarlamak şertlendirýär. Berkarar döwletimiziň bagtýarlykda urny içerki önümleri, haritlaryň halkyň adyk önümlerine bolan islegini doly kanagatlandyryp bilmek üçin ýurdumyzyň hususy telekeçilerini, önüm öndürjilerini uly önam bildirýär. Türkmenistan parahatçylygyny ynanşmaň watan ýylyna bu önamdan ruhlanyp, il günümizde günnelik adyk önümler bolan ýumurtga önüm bilen içine diýen Ahal welatynyň Qaqa etrawynyň gowazgon geňeşliginiň şähini ýerleşýän Rowşan Rahim Daýhan hojalygym döwrüň talanyna laýyk gelýän işler alyp barýarlar. Bilşimi diýäli Türkmen halkyny 7 hazinanyň biri hesaplanýan towu köpeltmekde we onuň et önümlerini, ýumurtgalaryny il günümizde ýeterli bahalardan ködürlemekde ýurdumyzyň telekeçileriniň bir näçe kärhanalary hereket edýär. Şolaň birem Qaqa etrawyna ýerleşen Rowşan Rahim Daýhan hojalygynyň guşçuluk toplumydyr. Döwrüwap guşçuluk toplumynda towuklaryň jemi 92 000 sanysy ýedilýär. Bu ýerde towuklary iýimlemek, suw bermek, arasaçylyk işleri dol awtomatik usulla alınıp berilýär. Toplumda towuklar iki wagtyna iýmitlendirilip, olaň herse 90 hepden dowamyna 400 çeni ýumurtga bermäge ukyplydyr. Guşçuluk toplumynyň ýyllyk kuwaty bolsa 30 million ýumurtga öndürmeklige barabardyr. Towuklyň saklanýan ýerleri ortaça 24 gradus derejede saklanylýar. Ketekleňi çykydan ýagdaýyna bolsa ýürütülüşdirilen radiatorlar we howa sorjy perler bilen enjamlaşdyrylandyr. Toplumda saklanýan jüýjeleriň ketekleriniň içi bolsa 35-36 gradus ýyllyga çenli gyzdyrylýar. Ýedilýän jüýjelere berilýän iýim 10 gramdan başlap, her hepde 5-10 gram köpeldilip, 115 grama çenli artdyrylýar. Ýaş jüýjeler 90 günlük bolanlaryny ýürüte keteklere geçirilýär. Olar 20 hepdelik bolanlaryny bolsa agrymlary 1300-1400 grama ýetip, köpçülikliň ýumurtga berip başlaýarlar. Kärhanada bar bolan towuklaryň 92-94 göterimi ýumurtga berip, öndürilýän ýumurtgalyň ortaça agramy 58-62 grama barabar bolýar. Toplumda towuklaryň esasy iýmiti soýu, mekkejewin, däne gatşykly buğdoy, az mukdarda arpa we buğdoy kepeginden taýýarlanylýar. Şeýlede iýme, vitaminler, mineral maddalar, aminokislotalar garylýar. Olaň içimlik suwuna bolsa wagtal mineral goşunlylar goşulýar. Kärhanada ýedilýän towuklary dürli keselere garşy sançym işlerem ýygderli geçirilýär. Kärhananyň agzawy işgärleri şeýle döwrüwap guşçuluk toplumyny gurduryp beren üçin hormatly prezidentimize tüý sürekden çykýan alkyş sözlerini aýdýarlar. Ýurdumyzda bazar ykdysady gatnaşyklarynyň şalt tepkilerden ösürilmegi işçi telekeçileriň we hususy önüm öndürjileriň dürli görnüşli önümler öndürmekdäki mümkinçilikleriniň artmagyna uly ýardam berýär. Hormat prezidentimiziň işçi telekeçileri berýän kömekdir gollawlary netijesinde hususy kärhanlarda halkymyzyň uly isleg bildirýän önümlerini öndürmek işleri guramaçylykly ýola goýulýar. Halkyň sarp edýän önümlerini öndürmekde marhemde lewap polatlarynyň hususy önüm öndürjileri tutan ýerli zähmet çekýärler. Häzirki wagtda bu döwrüwap hususy kärhanlarda nusgalyk işler alyp barylýar. Ýurdumyzda giňden ýaýbanyny özgertmer maksatnamasynyň durmuşa geçirmegine öňjeli goşunt goşýan türkmen telekeçileri hususy kärhanalaryň ölümçilik kuwatyny artyryp halkymyza zerur bolan önümleri öndürýärler. Hususy ulgamda anamly hemem ygtybarly ölümçiligini ýola goýmagy bäsişe ukyply önümleri öndürmekde işçi telekeçileri üstünlük getirýär. Marit Ravnyň çägindäki Türkmenistanyň senagatçylar telekeçiler birleşmesiniň agdaty bolan Sady dostluk hususy kärhanasynda bu urda oňyň iş netijeleri gazanylýar. Bu hususy kärhanalaryň iş ýollarynyň esasy maksady içerki bazarlarymyzda halkyň sarp edýän önümleri bolan dürli görnüşli aýakgaplar bilen çürükliklerine barat bolup durýar. Kärhananyň önümçilik bölüminiň tutuşlygyny dünýäniň ötün döwletleriniň kemil tehnologiýaly enjamlary bilen çürütilmek bolsa, dürli görnüşli aýakgaplary öndürmek işleriniň öňe ilerlemegine ýardam berýär. Bu ýerde oturdulan enjamlar kompýuter ulgamar arkaly dolandyrylyp, olaň sadaşykly işledilmegine hünärmenler tarapyndan gözegçilik edilýär.
Tomus pasyna giymek üçin niýetlenen ayakkabylary önürmek üçin zerur bolan şeýmar hökmüne dürli görnüşli serişler ulanylýar. Kärhanadaky enjamly toplumlarynyň her aýda dürli ölçüde hememi dürli reňkdäki ayakkablaryny 140 000 jutuny önürmäge mümkinçiligi bar. Bu ýerde ayakkablaryň 30-dan urak görnüş taýýarlanýar. Hormatly prezident bilen hususy etçilerini önümü nürmekdäki mümkinçiliklerini artyrmak barada edýän aradlaryna munasip işler bilen jogap berýän büýük hususy kärhananyň telekeşleri özleriniň taýýarlaýan halkyň sarp edýän önümler bilen ilkinji nowbatda içerki bazarlamady üpçün etmegi maksat edýärler. Kärhananyň önümçilik bünýadyny giňeltmek barada ýygydarly işler alyp barýan hususy önümlenirjiler geljekde bu ýerde dürli ölçüli sport ayakkablaryny önürmekligini gödüňde tutýarlar. Telekeçilik işlerini döwrüň talaplaryna laýyk ýola goýan bu hususy kärhananyň işleri telekeçilik başlanýyşlaryny ösdürmäge uly golawlar berýän hormatly prezident bilen alkyş sözlerini aýdýarlar. Ýurdumyzyň şäher künjünde bolşýaly arkadaky prezidentimizin hususy ulgamy berýän ýygydary gollawy bu wagtda telekeçiler üçin döwlet tarapyndan döredilýän ýeňillikler diýerimiziň lewap welaýatynda özüniň aýdyň beýany tapýar. Işlerine sazlaşykly ýola goýan önümçilikliň birim Kerki etranyň Astana Baba şäherçesindäki Yelken hususy kärhanasydyr. Bu ýerde ayakkap önümleriniň 200 goly görnüşi taýýarlanyp, olar islegli haride urilýär. Häzirki wagtda hususy ayakkap önümçiligini 20-den gowrak işçi hünärmenler zähmet çekip, olaň aglabasy ýaşlardyr. Golaýda işe girilen hususy kärhanada kiçi ýaşly çaglary, ýetkinjek ýaşlary, şolsana gelin gyýdlary, uly ýaşlar aýatlarymyza niýetlenen dürli ölçügdäki kowuşlar taýýarlanyp, ayakkap önümleriniň reňkleriniň sazlaşygyna, bedeg işlerine, owudun haritlik görnüşine aýratyn uly ähmiýet berilýär. Önümçilikde dürli reňkli ýüpler bilen bir hatarda çiğmal hökmüni tebii önümiň gaýtadan işlenen mal dersiniň ulanylmagy taýýarlanýan islegli haritleň berkligini ýokary hil ölçülerini öpçün edýär. Şoňa öňürilýän kowuşlar geýlenni oňuýly bolup rahatlygy bilen tapawutlanýar. Kemil enjamlar ornaşdyrylan täze ayakkap önümçiligi galyplamak işleri, tekençilik, nagyşlama, bedeg kowuşlary timarlamak bölümlerinden abarat bolup, her günü bu ýerde 50-den gowrak ayakkap juwutlar önürilýär. Önümçilikde açyk we ýapyk görüşli galyplamak işlerini geçirilýänligi bellerliklidir. Göze ýakymly, owudun biçugly ayakkaplaryň önümçiligini milli bedegleň usatlyk bilen ulanylýanlygy bellerlikli ýagdaýdyr. Hususy kärhanada önürilen Yelken harit nişanly ayakkap önümleri welaýatyň çägindäki sowda nukatlaryna ugrudylýar. Hususy ulgamyň agzybir işgärleri, kiçi we orta telekeçiligi ösdürmekde alınıp barilen işler üçin hormatly prezidentimize hoşallyklaryny beýan edýärler. Hormatly prezidentimizin halkymyzyň awadan we bagtyar durmuşyny öpçün etmek maksadyny gönükdirilen giň gerimli özgörtmeleriň rowançlyklary beslenmegine ýurdumyzyň hususy iş şöwürleriniň münasip paýy bardyr. Balkan welaýatyna da Türkmenistan parahatçylygynyň öňsmen watan ýylyna joşgulu zähmet çekýän hususy kärhanalaryň hatary barhartýar. Welaýatyň Türkmenbaş etrawynyň çäýine ýerleşýän Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçiler birleşmesiniň adaty bolan Senagat Plastik Hojalyk Jemgyýetim şeýle kärhanalaryň merdir. 2018-nji ýylyň Tomsyny öz önümçiligine ýola goýan kärhana arkada prezidentimiň dünýäniň öňdüberji tehnologiýalarynyň hyzmatynyň peýdalanma arkaly ýerleçi mallary Senagat taýdan gaýtadan işlemek, şeýle-de dünýä bazarlaryna beýatleşmäge ukyply önümleri öndürmek babatdaky talaplaryna münasip goşun toşýar. Bu ýerde polietilendan polipropilenden hemde goşulýan tehnologik serişdelerden toplumlaryň gaplanylan dürli önümden haritleň ýüklenilmegi, düşürilmek üçin zerur bolan 2 gatly ýükasy tekçeler öňürilýär. Önümiň bu görnüşi dürli haritlary gyýtga wagtda ýükläp düşürmekde, olary ambarlarda talaba laýyk ýerleşdirmekde we uzak wagtlap saklamakda möhüm ähmiýeti eýdir. Ol harit bolan şonu wagty taşyýtlamagy, serişdelere netijeli peýdalanmagy mümkinçilik berýär. Hut şonuň üçin hususy kärhananyň öňürýän önümlerini islebilirgen müşterilerin sanawy ýygydarlartýar. Hojalyk jemgyýetiniň ýordamyda ýerleçi ýymal serişdelerini Senagat taýdan özleşdirme arkaly önümiň şunyň ýaly görnüşini öňürgen ilkinji hususy kärhana bolan onuň aýratyn nykdylmagy nasipdir. Bu ýerde öňürilýän tekçiler aramlarynyň ýeňilligine garamazdan şeýle enjamyň agaç görnüşinden has amatlylygy bilen tapawutlanýar. Ýük götürji tehnikalar olaň 4 tarapyndan barp bilýär. Şeýle-de bu ýükasy plastik tekçeleri ziýanly mörmejeklerden goraýan ýürete ýugyjy serişdeler bilen ýuwmak zerurlygy ýokdur. Olar daşky howa gurşawynyň täsiri asyna mümkin bolan guramak, jaýrylmak, çüremek hadiselerini uzak wagtlap durnuklygy bilen hem tapawutlanýarlar. Şeýle hem olar howply hemde ýeti hemik serişdelen yaramaz täsirlerine, sowuk we gyzgyn howa şertlerine çydamlylar.
Senagat Plastik Hojuluk Jemgyýeti bu enjamlary öndürmek işlerini ýürüýte buýrmalary esatyny alyp barýar. Häzirki wagtda kerhanaň önümleri Gyýanydaky polimer zawodyna hemde Türkmenbaşydaky newti gaýtadan işleýän zawodlar toplumyna ýygyderli uradylýar. İlkinji tapgyrda önümiň bu ornuşynyň her ýylda 240 000 söndürilen bolsa, bu görkezji häzirki wagtda 2 ýese ýokarlanyrly. Kerhanada 30-dan gowrak hunermenler agdy berlikli dähme çekmek bilen bu ýerde oturdulan döwrewap önümçilik enjamlaryna başarjanlyk bilen erkedýärler. Kerhanada awtomatlaşdyrylan usulla dolanyrylýan enjamlar da tehnologiýalaryň döwrewaplygy önümliň ýokaryky derejesine üpçün edýär. Senagat Plastik Hojuluk Jemgyýetiniň hunermenleri geljekde önümçiligiň gerimini hatam giňeltmege göz öňüne tutýarlar. Hususy kerhana hunermenleri ýurdumyzda kiçik we orta terekeçilik ösürmekde, hususy iş urlary hemme taraplaryny gollamakda, döwlet derejesine edilýän biýmeçer aladalary üçin gahrman arkadagymyza hoşallyk sözlerini beýan edýärler. Ýurdumyzyň ykdysady ötüşlerine münasip goçunt goşýan terekeçiliň öndürýän önümlerine daşar ýurtlary eksport etmekde. Balkan vilayet gümrükhanasynyň netijeli işleri alyp barmagy, eslegli önümliň daşar ýurtly sargyt etijilere tiz wagtda ýetirilmegini üpçün edýär. Hormat Prezidentimizin il ýurt bekbidine gönükdirilen işleri, watanymyza gazanlayan üstünlükler, geçirilen şäherleriň özenini düzüp, ýokary ruhwanetligi beslenen maksatlar Hormat Prezidentimizin il ýurt bekbidine gönükdirilen beýik işlerini öz bolşy hoşallyga öwürli. Hormat Prezidentimizin insanperwer başlangyçlary biziň bu ýsanjymyda öwürliýär. Howanarlygy mätäç çağlara himayet bermek boýunça haýır sahawat gandasynyň dördülmek münasibetli Türkmenistanyň Zinanlar Birleşiginiň merkezi geňişinde Ýagşylyk Haqqy ifadanyň halkary neft we gaz universitetinde, Murat Garry ifadanyň Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk universitetinde, Döwlet Mehmet Azad adanyň Türkmen Milli Dünýä Diller institutunda, Matumly adanyň Türkmen Döwlet universitetinde, Türkmen Döwlet Ykdysadyýet we Dolanýyş institutunda hoşallyk maksatları geçirildi. Matumly adanyň Türkmen Döwlet universitetinde Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygy münasibetli Bilim Ministrligi Türkmenistanyň Parakatçylyk gadnasynyň müdiriyeti, Matumly adanyň ýaşlar guramasynyň merkezi geňişi, UNESCO-nyň işleri barada Türkmenistanyň milli toporunyň sekretariýaty bilen bilelikde guramagyny, Akşekerim Aşgabat Parakatçylyk we Nysmyň paýtaty dörejlik duşu geçirildi. Aşgabat şäheriniň dördülmeginiň 140 ýyllygy münasibetli Türkmen Döwlet Ykdysadyýet we Dolanýyş institutunyň dörejlik duşugy Merjen şäher Aşgabat diýilip adlanyrly. Murat Garry ifadanyň Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk universitetinde Merjen paýtatymyzda Aşgabat şäheriniň dördülmeginiň 140 ýyllygyna başlanyp, Aşgabat dünýäniň binagerlik gözeligi atly aýdym sahada dawraly maksat geçirildi. Onu Harwy Lukmançylyk fakultetiniň ferkerde mugallimler we harwy talepler çykyş etdiler. Çykyş edenler Hormat Prezidentimiziň hut öz başlangyjy boýunça bellenjek bu senäniň taryhy ähmiýeti bardygyny aýtdylar. Türkmen Owa Hujuluk institutunyň Hormat Prezidentimiziň ýurdumyzda owa hujulugyň ilmi esasy ösürmek baradaky döwlet siýasaty adyk bolşulugynyň özenini ratly ilmi önümçilik maksaty geçirildi. Bu maksatda Türkmen Owa Hujuluk institutunyň professor mugallimleri, alimleri, talepler şeýlede onlaýn arkaly Owa Hujuluk ilmi barlyk institutunyň ilmi işgärleri gatnaşdylar. Ilmi önümçilik maksadyny Hormat Prezidentimiziň Owa Hujulugyny ilmi esasy ösürmek, podogy täze tehnologiýalary, häzirki zaman Owa Hujuluk tehnikalarını döwrüwap ulanmak, innovasiýalary ornaşdyrmak barada berýän tapşyryklaryndan gelip çykkan wezipelerim aral maksatlaşyldy. Ýokary okuw mektebine alınıp barlayan okuw ilmi barlyk işleriniň, Owa Hujuluk önümleriniň, göýek we bakşy önümleriniň, durly görnüşli baglaryň we gülleriň fergisem öz bolşy täsir galyrdy. Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygy münasibetli Ýagşylyk Haqqy ifadanyň Halkara Neft we Gaz Universitetiniň Türkmen Döwlet Binagerlik Gurulşyk institutunyň geçiren onlaýn maksatda ören täsirli boldy. Halkara insanperwer ilimler we ösüş universitetiniň geçiren şäheresine ýetişen käsiyet mahsus boldy. Feýit Nazar Feýdadanyň Türkmen Döwlet Mugallimçilik institutuny arkada siz bilen gülleýä watan ady bilen dawra geçirildi. Türkmenistanyň telekommunikasiýalary we informatika, döwlet energetika institutlaryna geçirilen şäherler ýetişen käsiyet bilen tapawutlandy. Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň we kärdeş arkalaşyklarynyň milli merkeziniň guramagyny, paýtatymyzdaky Politexnika orta hüner okuw mektebine ýaşlar watanymyzyň geljegi ratly wagt nesihat duşu geçirildi. Türkmenistanyň baş prokuraturasyna sanly ulgamyň mümkinçiliklerini we Türkmenistanyň baş prokuraturasynyň resmi web saýtynyň işe girdirmegine başlanan çäre geçirildi. Bu web-saytda prokuratura idaralary bilen maňlanşykly ähli täzelikler ýerleşdirilenler. Şeýlede dünýäniň islerini kunjogünden iwerilen elektron ýüz tutmalar kabul etmek mümkinçilikleri döredilip, raýatlaryň we ýuridik şahslaryň hukuklaryny we kanuny bäkbetlerini goramakly gönükdirilen ýüz tutmalar öz wagtyna kabul etmek we jogap bermek, olaryň hukuklaryny we azatlyklaryny üpçendirmegine gönükdirilen wezipeleriň ýokary derejede ýerine ýetirmek üçin ähli şertler döredilen.
Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň Mälik Uly Berdimuhammed wadynyňky 10 nolbarynjy harby bölümini halkymyza haqqywanlar alkyş tede arkada gatly şäher geçirildi. Şeýlede dawaranyň ahyryna harby bölümde ýerleşen Berdimuhammed wadynyňky muzeyi ministrligiň işgärleri aýlanyp muzeyiň baý eksponatlar bilen tanışdylar. Türkmenistanyň döwlet şerket gullugyny berqarar watanyny güllüýär diýär gahrman arkada bilen iller bagtyýaratly maksat geçirildi. Paýtagtymyzdaky Tönekär Derman kärhanasyny bagtyýarlyk etrap häkimliginiň we etrap jenallar bölüminiň, bagtyýarlyk etrap gaziýetiniň, prokuraturasynyň, Demokratik Partiýanyň bagtyýarlyk etrap komitetiniň, etrap ýaşlar guramasynyň guramaklaryny halal zähmet bagtyýar durmuşyny kepilratly wagt nesihat duşu geçirildi. Türkmen Demir Ýolları Agentligini Demokratik Partiýanyň Aşgabat şäher komitetiniň guramagyny Milli Demokratiýanyň dawarlanma atly maksat geçirildi. Türkmen Döwlet Binagarlyk Guruluş Institutyna geçirilen wagt nesihat döwrümiziň derwäs meseleleri bilen bagly boldy. Ahir vilayat we Akbuğda etrap ýaşlar guramalary tarapyndan geçirilen maksatym baý mazmuny boldy. Demokratik Partiýanyň Balkan vilayat senagatçylar we telekeçiler partiýasynyň Balkan vilayat komitetleriniň guran maksatym işçiň häsiýeti besenli. Daşawud vilayat kitapxanasynyň vilayatyň jemgyçilik guramalarynyň bilelikde guramaklaryna maksat geçirildi. Onu hormat prezidentimiň başçylygyny güneşli diýarymyzda amala aşyrýan beýik işler, öňde durýan wezipler arkada prezidentimiň parasat ýolbaşçylygyny, ýurdumyzyň gazanýan ykdysady durmuş we medeni ösüşleri, insanperwer içeri we daşary taglimatlary bardy. Bu ýa gurrun edildi. Venallar Birleşiginiň Lewap vilayat bölüminiň gurnumagyny, arkadagy ýaşyl tugly watanyny belentden tutulýan Venan sarpasady bilen geçirilen maksatym aýratyn mazmuny boldy. Mar vilayat amar etrap gaziýetleriniň vilayat ýaşlar guramasy kärdeşler arkalaşygy bilen bilelikde geçirilen şäheresine ýokary ruh bilenlik maksus boldy. Spordyň durly ugurlary boýunça ýaşlara badalygy berilmegi şanly finilleriň dawarlaryny utgoşýar. Turgunlaryň ýeňişi bolan ynamy ýaşlaryň öz bolşy bedegine urlýar. Stolun üstünde oynalayan tenis boyunca Aşgabat şäheriniň çempionaty tälimçileriň uly gyzyklanmasyna eýe bolýar. Ýurdumyň sport we ýaşlar siýasaty ministrliginiň beýnlamasyna laýyklykda Aşgabat şäheriniň döredilmeginiň 140 ýyllyk münasibetli geçirilen ýarış ustadlaryň ýüze çykmagyna mümkinçilik berýär. Çekileşik hiýasete betlenen bäsleşik tejribe toplamakda ähmiýetlidir. Häzirki ýarış türgüllerimiziň halkara oýlaryna taýýarlanyň öz bolşy tapgyrdyr. Durly ýarşlaryň ýerli geçirilme ýurdumyzda sporty ösdürmek bilen birlikde raýatlarymyzyň sporty bilen höwesini hasda artdyrýar. Sportyň bu görnüşiniň barha meşhurlugy eýe bolmagy aýratyn belläliklidir. Belli bir derejede kämilleşmegiň peýdaly uğruna öwrülýän sport bäsleşikleri her bir türgüniň başaryny kesiplemekde möhümdir. Ýokary netijeleri gazanmak ýarşlaryň esasy wezipesine öwrülýär. Çekileşik hiýasete eýe bolan sport bäsleşikler türgüleriň tejribeleriniň artmagyna ýardym edýär. Gyzykly hiýasete betlenen ýarş kämilleşmek babatda öz bolşy mekde öwrüli. Aşgabat şäheriniň sport we ýaşlar siýasaty baş müdirliginiň guramanyny ýarş geljegine umyt bildirilýän türgülleriň köpdigini äşgär etdi. Bu ýagdaý ýurdumyň sport älimindäki awraýynyň ýokardygyny alamatlandyrýar. Munyň öýi hormatly prezidentimiň sport ulgamyny amala aşyran özgörtmeleriň üstünlikleri beslenýändigine şaýatlyk edýär. Her bir türgüniň ýeňişi bolan ihlasy ýarşyň gyzykly bolmagyny üpçün etdi. Ýarşlaryň ýerli häsiýeti adamlaryň saglygyny berkitmekde, sporty we köpçülikden beden terbiýany ösdürmekde ürän uly ähmiýeti eýe bolýar. Soňky ýyllarda türkmen ýaşlarynyň arasynda sportyň bu görnüşi işeň ösdürilýär we ol aýratyn meşhurlugy eýe bolýar. Milli liderimiziň nötrşýaly sport ähliminiň parahatçylygy, döwletleriň hemde halklaryň arasyndaky dostluk gatnaşyklaryny we netijeli hyzmatdaşlygy potulandyrmagyň möhüm şerti bolup durýar. Sportyň sagdyny jemgyýeti kemala getirmekde ýokary netijeleri gazanmakda ähmiýetli urun eýleýändigini durmuş aýdyň görkezýär. Ýokary netijeleri gazanmagyň esasy wezipä öwrülmegi ýarşyň çekileşik hiýasetini üpçün edýär. Hormatly amlarny bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryny we paýtagtymyzda Aşgabatda 1 aprelde saat 20-den 2 aprelde saat 20-nji boljak howa barady. Türkmenistanyň howa maglumat gullugynyň berýän habary bilen tanyş bolan. Balkan welaýatyny üýtgäp durýan bulut howa bolup, az kem ýagyş ýagar, ýyllarym çakmak mümkin. Gün ordan 9-14 metr, käýerlerine 17 metrçe ýetýän şemal üfer. Howa gejesine 8-13 gradus, gündüzüne 25-30 gradus, kenarky taraplarına bolsa 13-18 gradus maýl bolar.
Ahar welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup günne ordan 7.9-14 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gejesine 4-9 gradus, gündüzine 21-26 gradus maýl bolar. Mary welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup günne ordan 7.9-14 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gejesine 2-7 gradus, gündüzine 20-25 gradus maýl bolar. Leva welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup günne ordan 7.9-14 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gejesine 1-6 gradus, gündüzine 16-21 gradus maýl bolar. Daşowd welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup günne ordan 7.9-14 metr käýerlerine 16 metrçe ýetýän şemal ufer. Hawa gejesine 1-6 gradus, gündüzine 14-19 gradus maýl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ütkäp durýan bulut hawa bolup günne ordan 7.10-12 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gejesine 6-8 gradus, gündüzine 22-24 gradus maýl bolar. Ýurdumyz boýunça aprel aýynyň 2-sine magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmagyny araşdyrýar. Edil watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümine tozan bölejikleriniň meşhurynyň kadydan 8 götürüm artmagy bilen baglanyşykly. Howa şertleriniň adam bedeni ýetirýän oňaýsyz täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy, şerde ýatmasyny, howanyň derejesiniň ütgeýäni nazar alyp, basıla görä geyinmegi maslahat berýär. Mehriban ýyleşler, bu düzgünleri berk berja etseňiz, ýylyň islenip basylyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimdi jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne ata watanymyz Türkmenistan ýakly babatlarda tüşürýär. Ýakly tüşüň özenli bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünýär. Hoş sağ olun,